Biz wagty Pakistandadyk, otada Molana Ibrahim diýe Hindistandan gelipdi. Ol şol jamaat bir näçe müň nefer adam otyr şo tada. Şolara gürrüň berdi. Biz-de şolaň biri. Ol şonda diýe pygamberimiz aýdypdyr diýe ki, "Ad-dinu ýusrun." Din aňsat diýipdir diýe. O şu bize kyn bolguly diýe. Biziň de mährem namährem raýat etmekde kyn bolguly. Biziň zenanlaryň ýüzüni örtmekde köwre şolara kyn bolguly. Jelbap geýip, ellerine ellik geýmekde köwre kyn bolguly. Şerigat ugurda bajaň hili bilen bile oturyşmany, ola aýratyn, bula aýratyn oturyşmaklyk kyn bolguly. Hili erkekler küllen gatyşmany, olar ol otagda, bular bul otagda bolmak höwre kyn bolguly. O nädip kyn bolguly şu diýe. Kyn bolanyň elletini aýtýar. Ki şu diýe, biz üçin boýun algysyz diýe. Biz heniz boýun algysyz. Nämä boýun algysyz? Biz heniz la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah kamil boýun algysyz. La ilaha bir gylyç kesmeli unça. Ýok ilahi Ýok ma'budi, la ilahe, ýok fermanrewaýy, illallah. Fakat Allah bar diýmeli. Allahdan başga hakim ýok. Allahdan başga fermanrewa ýok. Allahdan başga meniň ýaşaýşymy hökümet etýän ýok. Men Allahdan başga laýyk ybadat we itaat bilmeýän diýip aýtdygyň üçin. Emma çünki biz şuny düşünmän edipdiris. Biz Allahyň mukabylynda halkdan itaat etýäs, ilden itaat etýäs, ene-atadan itaat etýäs, dogan-gardaşdan itaat etýäs, Allanyň tersine habarymyz ýok ki, şular biziň ilahymyz bolugly. Muhammedur Resulullah diýipdiris, emma Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýaşaýyşda görünýän musulman dogan. Näme diýip? Çünki şuny düşünmän edipdir. Şu düşünmän aýtmaklyk biz heniz boýun alamzok. Mowlana Ibrahim Şyh şuny aýdyrdy. Şony aýtdy şu zada. Näme diýýär? Biz hem boýun alamzak şuny diýýär. Nälekim ýaňy geçen Arazaý geçdi-de, öwde-de Arazaý bar. Arazada 15, 16 sagat, 17 sagat, palança sagat biz iýemzak, içemzak. Emma ne suwsaýas, ne ajygýas. Ysgynymyz gitýär, emma gawşamyzak. Näme diýip? Çünki boýun alypdyrys. Şo boýun alsaň aňsat bolýar. We boýun aldyrýan zatda biz hiç çünüksiz söz beripdiris, beren sözümizden habarymyz ýok. Allah Teala Kuranda ýa eýýuhellezine amenu awfu bil uqud wadaňyza öz eden sözüňize dogry duruň. Awfu bil uhud öz etýän ähtleriňize dogry duruň. La ilaha illallah Muhammed Resulullah la ilaha illallah ygrara bendigi Muhammed Resulullah tarygy zendigi tarygy bendigi. Şu eden ygrarymyzdan musulman dogan habarymyz ýok. Şu taýdan söze dogry durup bilemzok. Onça taýdan görä pygamberimiziň aýdan kebini aýdaýly. Şu günki şu kepli aýdylanda gaty aýtýaň, pygamber mähriban adam, aňrybaş dil süýji adam, ummata haýyrhah adam, we sen näzir aýdypdyr onda suratyny. Hadysda gelýär. Tuhramul jennetu ala deýýus. Deýýus adama cehennem haram, cennet haram edildi. Deýýus kim ýa Resulallah? Deýýus diýerler. Ellezî la yubâle men dakhala ala ehlihi. Hanabadanda kim girýär, kim çykýar, mährem kim, namährem kim, Allaşyň şu bilen oturyşmaklygy, turuşmaklygy dogrumy, dogry dälmi, ýüzleşmeklik dogrumy, dogry dälmi, dogry adam girýärmi, dogry adam çykýarmy, kim aslen hyýalyna däl diýipdir. Näparum bolýar, bir günä derekli jähennem, jennet şoňa haram diýýär, jähennemi bolmaly. Çünki wagty bir adam günä bilen ýaşaýar, şu Allahyň Tagalaň nazaçylygyny edip ýör. Pygamberimiz näme diýýär? Ve la terkibul ma'siye fe inneha sahatullah. Allanyň nardaçylygyny günä etme, şu Allaň nardaçylygy diýip. Günä edip gezip ýör. Hemişe günä edip gezip ýör. Şul adam ahyrda iman şondan selp bolýar. Iman şondan selp bolýar, bi iman gitýär. Pygamberimiz şunu aýdypdyr da, ki bir adam iki barahim äşgär günä edip gezip ýör, Allah Taala şony maf etjek aýdypdyr musulman dogan. Otam şu taýdan barahim şu hakynda Pygamberimiziň aýdanyna gulak asaýly. Ke Jennet gerekmi? Musulman dogan hijap raýat etmeli. Din diýanet günäkär bolmaýan ýok. Günä bilen ýaşa bilýän musulman dogan.